Şu Türkmenistan'ın içindeki komitetler Suriyan haberlerini görün. Hökmen, komitet, polisiye, minister, yine bir zat. Sizin hem sonunuz edil şolar ýaly bolýar. Kranlarda asylarsınız. Hani hökümeti şu häzirki soňky neme Suriýany alıp indi şunu biz düzetjek diýip indi hökümet hasabyna geçip duran adamlar halkyň elinden alyp bilýän däldirler şolary. Nähile diýenjeler. Sizem halkın elinden hiç kim alıbilmez. Hiç kim. Ayarlar, esasam ayarlar sizi perç ederler, biçerler. Ocağa yaş kızları zorlap, ayarları yaş olsun, başka olsun, zenan maşgalan zorlap, ocağa yeriniz var kesip ağzınıza sokarlar sizin. Ben özüme etjegim anyk. Şular var yeke şu yalaňaçlap şonsunu sokup inemedip kesip ağzına koyarım bular. Canımı son ýaly yandı bulardan mara halky bular ýalyg edip kösemek düşmanım biz olaryň. Näme ýamanlyk etdik? Gyýzyny aldykmy biz olaryň? Ne şolary Suriýan habarlaryny hökmen gör. Bir gün mara üstüňizden bir bomba ýagmagyna başlar, nirden gelenini bilmersiňiz. Näme boldy diýersiňiz, gaçybam ýetişip bilmersiňiz. Soň kranda sallanarsınız, halkyň aýagynyň aşagynda ezilersiňiz. Siz wara çağalaryňyza näme bolar? Çağalaryňyza kyn bolar. Çağalaryňyň aýagyndan tutup istene pulçap öldürürler. Meňe hiç acımam ýok, etjegim anyk. Çağasynam, çağasam ulasa şo bolýar. Çağalaryny bakjak diýip ine bizi şeýdip kösäp otyr. Biz näme Türkmenistanyň içinde daşary ýurtdan, owgandan, ýene bir ýerden düşman çolsa gorkup bukulyp ýatjakda elimizde silahymız bolsa bizem çykardyk urşa. Ýöne terrorist bar başymyzda. Sesini çıkarman owadan depa uradyp oturan sinsi aşağıdan işden sümsüp götüp okulu polisiýalary var. İttiýal bolup sümsünçip nirde näme bar diýip beren komitet, haramzada komitetleri var. Şolar sebäpli biz ýurt daşyna çykmaga mejbur boldyk. İş